Avvakı jelse ay görüp de ayd etmekten hakkında. Bu bölük kurumunda eslî mevzusu ekseriyyet ra'yi Türkmen Sahrani, Mecmع fıkhi Türkmen Sahrani şu mevzu hakkında kabul etmesinin hakkında. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil Kerim. Muhterem Müslüman oğlum, mevzu belli oldu. Neçil veri bizim aramızda bir ulukon ihtilaf düşüyordu. Aydı bir gün etmekten hakkında ve kurbanlığı bir gün etmekten hakkında. Türkmen Sahrani elbette ihtilafatları Salih Çelef'ten meşrutunu berde başlandı. O atlı bir dünyada yokmuştuk. Şu atlı da Türkmen ilin ulamaları, ahulları birbirine hulata Osmani diyişip, Vehhabi diyişip ve birbirine qiyid vermeyeni şeyle bir ara bozgulluklar qiyinin hakta boluptur. Yöne muhtelif bir ihtilafat bolsa da yöne şu ay görmekten hakkında avul baştan hemmecekler ağdı birmiştik. Başta ne kadar mesailler var. Ağdı birlik var. Hiç kim altı vat namazı okuymalıyına ya hiç vat barahın bir adam arada 35 gün ya 30 gün yana. Bir hemmetsegi, bir hemmetinin bir kefayet yanında atları Türkmen'de adat değil ama ihtilafatlar da qiynan hakta böyle de adat değil. Yöne ihtilafatlar muhtelif tadı hakkında bolsa da şu ayın hakkında ulu bütün Türkmen Sahra birmiştik ve birdi ve hemmecemiz bir gününü ay tuturduk, bir gününü arada tuturduk ve bir gününü kurbalık ederdik. Ama qiynan takda bir neçil vaqt boldu muňa bir taqriban 10 yıllar bolugly qiynan takda şun hakkında ihtilaf edip de Türkmen Sahrany bir iki bölek bolup qaldy. Meni bu gurun aytmaklıkta musulman doğan ve bu gurun hakkında gurun vermekten ihtilafatlar önküden men meter gücürgetmek niyetim yok. Belki men encan vazife edecek, şunsun hakkında ihtilaf ederler. Täze gurun berigdi, oşa berýän gurunlaryna qiynan takda aytyan kepleri Hanefi mezhebine bolmadyk derekli. Men bilýän hakym aýdaýyn ta olar ike çyn Hanefi mezhebine boljak bolýarlar. Bu hakikat deyip barahım bizden aydamız düşünüptürler. Olar hem nämetli haktan yarmatıldı musulman oğlum. Men jogam elbette suratında hem صوتی bolar hem تصویری bolar. Elbette ol musulman oğlum ki hasatan şoň bir şahs bir adam bu hakkında beýaniye beripdir. Esasını yüz bilen marahim şu suratında musahabe edipdir. Men elbette adım tutmak ýadymda ýok. Näme deyip adım tutandy maňa gowur tätip etýärler dogry. Tesini getirecek şu benden elbette. Tesini getirmekten de maksat näme ertekün inkar edamalar da bolýar. Bizim aydan gurrumyzda biz men diýem daqdym. Tesini getireyin taki belli bolsun ki bagyn şular şeýle bir gurrun aýdygly. Nägadar musulman oğlum da bar ahym şolaryň hakkında näme diýildiginden habary ýok. Ta olarda mowzu belli bolsun. Bazen de bol şformda diýerler, "At tutsam ertekün şu tes menki diýmeler de bar." Hem sanki Ahmed'in Kur'an por taqsiriyan arada bir muşkil fişkelli ben nefezay mezadide fulata bir nesene qiyid var partlı yanına. O haqiqat hala Allah Taala biliyor fulata o qiyid şoňa deň urýar fulata bir şon sesini dep etdi fezay mezadide men paqş etdiler. O bir bihut ýagdaý boldy men eştemne horaqatyna arhap boldum emma nihayetem men Ahmed'in Kur'an por taqsiriň agdandan eşdim ki şili işdiýe aman Allah onuň o şonuň adamlarynyň işdiýe halinki wallahi billahi tallahi mezatdan aslan habarym ýok yani. Şöyle bir daha sonra inkar edamalar da var ya yani tutulup zat edilen ne diye açacak Kur'an'dan. Allah tevfik bir musulman doğan. Adam şu taydan men şun hakkında gurun vereyni ki Türkmen Sahran meselesini hal etmekten hakkında kağıtta değil ya Türkmen oturuşup da hal eden de bolmayan musulman doğan şun hakkında oturuşulli. O ne kadar oturuşuklarda çağırılıp hem de şu hatta Mevlana Gurgi şun hakkında oturuşacak adam olsa men teyyar etti musulman doğan. Ama müteessifane her kim sofranın başında şiir, her kim sofranın başında önüne dilili var, her kim sofranın başında ağır baş dili var. Ama oturuşmalı olanına qiynan takda şuna bir teyyar adam tapmaklık qiymalı ol qiynan tak. Hemçin hani ki bununla ola şu meseleni hal edecek olup Mecmع fıkhi Türkmen Sahrada 90'lı yılda yani Behmen mahe sizde yazı Sezarsen nebette biz oturuştuk yani ahunnik nahadın taqsirin marahim hücretinde Hanefiye gümmette şun hakkında oturuştuk ve belki Allah şu gurrun hal edip bolasın deyip. Şonun övünçek bir ulukhan ihtilaf oqlalı mantıqı Türkmen Sahrada şu ayi marahim övünçek gördük deyip ya Arabistan'ı gördük deyip aydetken adamda. Hatta Beşutan ödünde var iki mescitten qıyqırıp ağdığını açın deyip marahim bir bihud bir ihtilaf oqladı ara. Ona aydan şima uzun hal edecek köpsünü aradı peşgele direktli şu tadı oturuşulli. O şu tadı ekseriyeti Mecmع fıkhi Türkmen Sahra
ki baştaki ulamalarga dursun, yani Qarabulaq bilen Malahim Erfanabadın ulamalarının ustadlarından baştaki dursun. Ekseriyeti şolardan başça nemediler? Şu yani kadim türgüne oraya, kadim tertibe oraya bolmalı bir şeyler ray verdiler. Hatta yarmada hun takdirin öz khas şagirdlerin bir Kur'an'a hun takdir. O taptan dostlar hun takdir. O şoň menes naqadar hatta jergelançylar ki köpnes yarmada hun takdirin şagirdleri. Şolary hemmeti agdy birlikde bir çukura tüýkürdik biz. Biz de şolardan nokba ki geldiň marahim şuni öňkütürgüne türeli, öňkü tertibe türeli barahim şeýle haýyş edildi, iltimas edildi ama qinan takda olar şony kabul etmediler. Hatta şu taada men ýadymda telayahun takdir bady. Şolar kullen yani hemmeti agdy birlik bilen bir gelin şu öňkü tertibe görä bolan. Ahyrda da jemde bir aýtdy ki sizin de deliliniz bar diýeli. Bizim de delilimiz bar diýeli. Yani agdy birlik bir gawdat gel şunu siz gelip de bar şunu şeýdemiz bilen hiç kime derer görenak, hiç kim bir ziyan ýok diýen ýaly gurunlar aýtdylar, haýyş etdiler, iltimas etdiler. Emma mutasifana man hakynda aýdylan kefe gulak atmadylar. Ve nihayeten şu taada hatta şi hormatly ýarmada hun takdirin marahim merhumyň ogly emjida hun takdirde şu taada bady. Emma bular çünkü şu taada delillerini sabit edebilmediler ve gördüler ekseriýet mecmع fıkhi Türkmen Sahra jergelan bilen gabat hemmejekler bir bolup durlar fakat iki tane hücre ýarmada hun takdirin hücresi bilen galakçyň teňra hun takdirin şagirdleri ustadlary şola bolup durlar bular aýtýan kemin sabit edilmejegini aňlap qıyık çiğidip bir halete qiyinlantakta bağışlan bir hut bir halete bir edibi suratında şu taada barahim şu mecmeden şular turuq qaytdylar qiyinlantakta. O nihayetin ahirdaky aýdylan gurrun da şu boldy şu taada filmi de bar musulman dogan şu açy ödün ödelimde şu filmi bar. Ki şu taada ahirki aýdylan gurrun şu boldy ki eger ojre boljak bolsa hop siz biziň aýdymyzda gulak atmadyňyz, biziň haýyşymyzdy almadyňyz, biziň iltimasymyzdy almadyňyz, ojre bolsa onda her kim öňüň kölen bolsun, belki malla gelecekde oturuşlar, o şoň gararatda da şuňa meňze zat ýadygly. Emma diýdiler çüýçük paýlamaňdy diýdiler. Her kim öňüň kölen bolsun, aç diýip aýtmaň, meçitten gygyrmaň, oňa muňa aç diýip aýtmaň. O şu tertip bilen turuq aýtdyk hulasa, ahyrda da şu mebna bilen bir näçeler ýaşak ketýär, nebetdäki bolan gurrun, ýetekil bäri. Emma qiyinlansak da şiir betersin sulh etdiler. Betersini gurruna sallaýan başladan. Ve hoda mecmi yanqı Qarabulaq ustadynyň, Ulaqan ustady gelip şuň hakynda beýaniýe beripdi. Qadir gejelerde, yani bir näçe geje aýtdan öňçe şuň hakynda gurrun berip, qadir barak aýdy we nirde aýgorda okujak diýip aýtmaklyk. Oşa turatynda ol ay mantagada görüpdi, İranny görüpdi, öd ikliminde görüpdi, okuymallayan adamdan olan bir qıyıl, bir zayıf qawl, taqdirin aýtýan qawl beter qawi kep diýipdi barahim, şu dowlatyny mutasifan ýamaşany gurrun tallylar. Awal bir oturuşdan gurrundy da, şu başa bir parma sawullyk, belki malla gelecekde bir geňişlik bolasyn. Şey diýipdi barahim, men agdam ancak her kim ödi iş bilen bolup berdi, muny gurrun boljak ýa-da, emma qiyinlantyp da muny beýtmediler. Oşuňa meňes gurrun berdi barahim mantagada gaty şuluk etdiler musulman dogan. Ve bu bolda bir ulaqan narahatçylyk dogrusu ýyla bir iki tarap aýdymyz bar, bir agdy birlik bilen bir hoşluk bilen bir birbiriniň gafyna barma wady, birbiriniň agynyň gafyna gelme wady, barmaýan ýerine de baryp bolma wady. Ajab bir gawul ýa-da bu qiyinatda bu hoşlukda bizden gitdi. Hem baran ýerine görsen marakyň agdyň aradam diýipdi, oň agdy açygly, agdy tutugly. O şeýle beter güýçlendirdi, agdy açmaly haram, ýene birde diýipdi barakyň. Şu suratynda mutasifana meni qyýqçyga taldy. Ha. Hormatly ustadyň öz soňram bir modar mäzet haýy denýalak gurunny bir sigurun aýtýar. Emma şi bahsi edip barahim orta oklaýşy qiyinatda ara gurun taldy. Indi Allah taala tawfik berse, men ustad muhteremiň Sotiýini getiren, aýdan gurun getiren we men öz düşünýän adamy Hanefi mezhebe görä, Qur'ana, sünnet Hanefi mezhebe görä, men size aýdaýyn, her kim ýene düşek bolsa, şoň ýerine gitdim. Biz näme diýler? Bolmalarda ihtilaf we bolmalarda bolugly. Indi biz aýtýan hakymyzda defa etmedek, haky düşünen adamma da ortaň mana hilaf Hanefi mezhebe näme diýär? Qyşarýaly gidaýalla, olaň aýtýan delil mi hadiýa? Biziň bu taýda delilimiz ýok mu hadiýa? O şu turatynda näme diýär? Hakyň basalanmakdan sebäp bolýar. Men inşallah muhtasar mufid kliplerde zatlarda inşallah men başardyma tawzihaty bereýin. İnşallah Allah taala umid baky meni kabul etdin we sebäbi bir jamaada bir agdyrlygyň artmakdan sebäp bolsun. Allah taala tawfik bersin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.